Türkmenistany raýatlaryň halkara syýahatyna degişli täze çäklendirmeler gözüňünde tutulýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy migrasiýa gullugyna bir çeşme salgylanyp habar berýär. 2022-nji ýyldan başlap kämillik ýaşyna ýetmedik çagat bolan raýatlary daşary döwletlere iş we syýahat üçin ruhsat berilmez. Bu barada migrasiýa gullugyna täze tawsyryk geldi diýip migrasiýa resmisi Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistana 30,5 ýyldan gowrak wagt we halkara syýahat pandemiýa bilen baglykda çäkli bolmagyna galýar. Ýöne Azatlygyň çeşmesi täze syýahat gadagançylyklarynyň ýollary açylan soň hem öz güýjüne galjakdygyny tasdiklaýar. Eger pandemiýa oturup 2023-nji ýa-da 2024-nji ýylda halkara syýahat dikeldilse-de birnäçe düzgünler boýunça çäklendirmeler girdilýär. Indi daşary döwlete çykmak çylsyrmlaşdy diýip Azatlygyň habarçysy migrasiýa resmiýetiniň sözlerini sitirledi. Inni üç arkasynda kimdir bir kadiýet jogapkärçiligine çekilen adamlarym daşary döwletlere iýerilmez diýip ol aýtdy. Türkmenistana dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda köp san raýat eklen çözelligine daşary ýurtlara çykmagy ýykyn edip gelýär. Azatlygyň Türkmenistanyň Döwlet Statistika Komitetine ygtybarly çeşmeler 2019-njy ýylyň maýyna soňky 10 ýyldan gowrak wagtyň dowamyna 1,18 million töwerew Türkmenistanyň ýurtdan göçüp gidenligini habar berdi. Şu ýylyň iýulunda Azatlygyň çeşmeleri ilat ýazy boýunça geçilen deslapky hasabatlary salgylanyp Türkmenistanyň ilat sanynyň 2,17-2,18 million töwereklerine döwni ma'lum etdi. Türkmenistanyň hökümeti 2012-nji ýylda ýurtda geçirilen soňky ilat ýazynyň netijelerini köpçülige äşkar etmeýär. Şol bir wagtda resmiler öňümüzdäki ýyl uşdan tutma täze ilat ýazynyny geçirmegi meýilleşdirýär. Türkmenistanyň ýurtdan çykmagyň tertibine degişli gözüňünde tutulýan çäklendirmeler ilat sanynyň azalýanlygy barada habarlaryň arasynda türkmen häkimetleriniň raýatlar üçin daşary ýurtlara çykyş wizasyny täzeden girizmegi meýilleşdirýän wagtlaryna gawat gelýär. Garaşly Türkmen Nokat News neşri öz çeşmelerine salgylanyp türkmen hökümetiniň raýatlar üçin ýurtdan çykyş wizasyny täzeden gaýtaryp getirmegi meýilleşdirýänliklerini August aýynda habar berdi. Garaşlylygyň ilki ýyllaryndan başlap ilkinji 15 ýyl töwereg wagtyň dowamyna Türkmenistan daşary ýurt döwletlerine syýahat etmek isleýän raýatlardan çykyş wizasyny almagy talap edýärdi. Soňra bu ýatyryldy. Migrasiýa resmiýeti habarçymyza beren maglumatyna täze çäklendirmeleriň diňe bir kämillik ýaşyna ýetmedik çagat bolan enatalary ýa-da ýakynlary kadiýet jogapkärçiligine çekilen adamlary öz içine almaýanlygyny gurrun berdi. Enatat büdjet edaralaryny işleýän raýatlara ýurtdan çykmaga ruhsat berilmez. Harby we hukuk goraýjy edaralarda işleýän raýatlaryň ýakynlaryna ýurtdan çykmaga umuman ruhsat berilmez. Täze çäklendirmeler ýurdun daşyna çykmak mümkinçiligi bolan adamlaryň sanynyň azalmagyna getirir diýip migrasiýa resmiýeti aýtdy. Habarçymyzyň migrasiýa resmiýetlerine salgylanyp habar bermegine görä şu günler ýurtdan çykmagyň tertibine girdilen çäklendirmeler boýunça 35 maddalyk görkezme ýurdun migrasiýa edaralaryna iberilipdir. Migrasiýa resmiýetine görä diňe bir ýurtdan çykmagyň tertibinde leýsem ýurda girmegiň tertibine hem täzeden garalýar. Beýleki bir migrasiýa resmiýeti bir näçe ýyl mundan öňden 2018-nji ýylyň iýulunyna 40 ýaşyny doldurmadyk raýatlar üçin daşary ýurtlara syýahat etmegiň çäklendirilýänligini habar berdi. Azatlyk radiosynyň gözüňünde tutulýan täze çäklendirmeler boýunça Türkmenistanyň migrasiýa gullugynyň kommentariýa almak synanyşygy netije bermedi. Bu aralykda pandemiýa zerarly daşary ýurtlarda galyp ýurdu dolanyp bilmeýän Türkmenistan raýatlary ýaşaýan ýurtlaryna özleriniň dürli kynçylyklary başdan geçirýänliklerini aýdýarlar.